Magtymly Pragyň 300 ýyllygyna. Ýazyjy Osman Ödäýew. Magtymly Pragy. Aşgabat Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugy. 2014-nji ýyl. Istihana 60 para edilip täzeden yaradylan turgul diýilen soň söýji uykudan oýanyp özüni ýitirip, hoşuny ýitirip soňam täzeden başga kişi merdana bolup dören magtymly rahatlyk tapýar. Şondan soň ýyl öňünde ahlak awraty, ömür görelmesi, nesihatçysy bolmagy hukuk kazanýar. Öz milletiniň hem adamzat mugallym bolmagy hukuk kazanýar. Pragy ışga uçuraşdym, derya girdim, möwje düşdüm, horgalmasyn puştpa puşdym, berkarar döwlet istärin. Has ähmiýetli zat ol halk bilen halygyň arasynda baglaşdyrjy halka. Halkyň öňünde Allahyň adyndan, Allahyň ýanynda halkyň adyndan gürlemäge hukukly bolýar. Bu hili şahsiýete weli ýa-da öwliýa diýipdirler. Magtymul ilki öwliýa, diňe soňra şahyrdyr. İlki aşk derdini çekiji, diňe soňra sözleýiji şahsiýetdir. Ol sözüň taryhy klassik manysynda türkmeniň belki-de külli gün noguryň iň soňky öwliýa şahyrdyr. Magtymuldan soň bize şahyryň täze tipi, öwliýa däl şahyrlar dörep başlapdyr. Öz adyndan, ýylyň adyndanam Allahyň ýanynda sözlemek usuluna münajat diýilýär. Öz adyndan sözlenende münajat bir baryň dergähine öz-özüňe paş etmekdir. Gulun bollum, çykardym çenden, halyma meniň güzeş deýle. Şipa berýäli münajatlary psikologizmiň juda çoňurlugy bilen aklyny hayran edýär. Magtymly türkmen ruhuna berilen çoňlukdyr. Şahyryň şagyrlaryna türkmen ruhunyň gujury, türkmen diliniň emosiýa aňladyş baýlygy, ähengleri hem owazlaryň, many öwüşgünleriniň hem röwüşleriniň dürlüligi gaýtalanmaz görnüşde ýüze çykýar. Münajatlary şahyryň alhamly goşgularyndandyr. Münasiplikleri hem kemçilikleri, kämilligi ihlasy bilen bir baryň öňünde kellesini ýalaňaçlaýan şahyryň boyun almalary ýüregiňi sarsyryp ennamy jümşülledýär. On kalby, ömrü, cismi, fizik duýarlykly näse öwürlýär. Bu da awratyň bir görnüşidir. Özüm aňyň görnüşidir. Hudaýa ananç diňe şoňa bil baglamak, ihlasy diňe özünden eýlemek mutlaklyk häsiýete eýe bolýar. Aşk ýaly towa hem oňyň özgörmegiň, kämil bolmagyň ýoludur. Ýöne aşk kämillikde arşylykdan demine geçiş bolsa, towa peslikden berentlige göterilmedir. Çeper eseriň sungatyň şahyr bilen okuji, dinleýiji gatnaşygynyň ýazylmady kanunyna görä, okuji özüni awtor bilen psikologik bütünleşdirýär. Ol awtorda özüni görýär. Bu bolsa şahyryň ýaşaýyş hyjugynyň gaýratynyň soňka geçmegine, oň päklenmegine, arassalanmagyna getirýär. Ananç direk tapan köňlüň ejizlikleri güýçlüligi, gorkusy umyda, kemçilikleri kämillige geçip gidýär. Özünden has ýokarda, özüge has belent hem beýik hakykatyň barlygy adamy kemsitmeýär hem kiçeltmeýär. Gaýtan tersine ony direksizlikden hem garawsyzlykdan, çolulukdan hem ýaşaýyşy keseklikden halas edýär. Kim bilýär, belki magtymly gazalçy bolup halipalaň gazallary bilen birlikde öz münajatlaryndan zikir çekenler. Magtymly iň ýokary derejeň hadisasydyr. Onu adamzat jinsiniň iň beýik wekillerini mahsus ruhu gözlegleri, ahlak örtenmelerini hem-de ýürek heserlenmelerini görýärsiň. Ol adamzat felsefesiniň we çeper söz medeniýetiniň iň arzyly aýlawyna at çykaryp bilýän şahyr. Ol eksistensiýal şahyr. Ýöne günwataryň ateistik eksistensializminden şeýle-de hristiýan eksistensializminden tapawutlykda oňky sopuçuluk eksistensializmidir. Ol diňe ölüm bilen ömrüň serhedindäki hakykatlar açanok. Oň ýaýlymy has düýplüdir.
Matymyl ruhy barlyk bilen dünýäň, wagt bilen baklygyň fergedinläki duýgulary açýar. Bu wagtda oň dünýä barada goşgularyny ýatlamallar. Bular ýöne bir şygyrlar toplumy däl, eýsem eksistensiýal açyşlar toplumy. Wagt diýilýäni şeýle çuňlukda aňladyp bilen, wagt diýilýäni şeýle çuňlukda aňladyp bilen ikinji şahyr Günnogorda megerem ýok. Gurrun wagtyň persepegi jeheti, persepegi tebigaty hem manysy baradadyr. Şeýle diýip aýtmary. Magtymully wagtyň dünýäň tas Allah Taalanyň ýanyndan bakanyň daky sypaty açylyp gidýär. Aşkyň manysy Hudaýa akyl ýa göz ýetirmekden ibarat däl, çünki ol akly göz ýetirerden has berentlikdäki gudratdyr. Tymsar edip sözläninde ol günnür. Güni dikanlasaň gözüň gamaşar, barça zat tümlüge döner. Gün dünýäni, wagty, ýaşaýşy insany görmek üçin gerekdir. Magtymully wagtdan bir gapdaly çykyp onu kesesinden synlan ýaly duýgu dörüýär. Demek ondan çykyp bilýän bolsa adam wagtyň hem dünýä bir bölegi däldi, başgarak bir närsesidir. Gapdalyndan bakyp şahyr wagtyň başlangyjyny, ortasyny hem ahyryny, geçenini hem geljegi görýär. Ol ferhetden aňryk ätläp görýär. Adamzat tebigi jogor bolsady, beýle amal mümkin bolmazdy. Prağı sözünün el çeken, boşan, dinen ýaly many jehdi aňryk ätläp gören nimekdir. Magtym buly adyň dönni Praga, Prag bolup çek özüňni Qıraga.